74-nji jelese Sunene Tirmiziden. Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Elhamdülillahi rabbil alamin we salatu wesselamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu ennen Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kâle iyyakum ve su'e zâtil beyn fe inneha el hâlika. Ew kema kâle aleyhissalatu vesselam. Bugünki dersimiz Sunen Tirmiziden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek aýdan keplerinden bir muhim mesele. Bir zat ki uly il musulmançylyk derseti jahan şondan gaty zerer çekiyor. O da näme? Peygamber tabşyrypdyr. Iyyakum ve su'e zatil beyn diýipdir. Gaty gaçyň öz araňyzda bir adabat, bogz, kine, kuduret bolmaklykdan diýipdir. Şundan gaty göwräňizi çekiň diýipdir. O näme diýip? Fe innel halika diýipdir. Öz araňyzda oňuşmasaňyz, bir-biriňize ynamyňyz bolmasa, bir-biriňize etimadyňyz bolmasa, bir-biriňizi yzyndan ýamanlap gezseňiz, bir-biriňiziň yzyndan kastyňyz bolsa, garazyňyz bolsa, biriňiziň öwe gidenine bakyçylygyňyz bolsa, hulasa bir-biriňizden hoşlugyňyz bolmasa, Fe-innehel halika, onda şol syrýar diýipdir. Syrmaklyk näme? Onda diýdi, El halika inneha tahlikud-din. Din syrýar diýipdir diýýär. Şon din diýanat ösjek bolsa näme gerek? Awal başdan agzybirlik gerek. Bir din diýanatda alnyp barýan ýolda eger pikirler-de bir-birinden parh etse, hatda niýetler-de bir-birinden parh etse, şu arada Allah teberek we tealanyň mededi, nusreti näme bolýar? Gat bolýar hotba-hot. Allah teberek we teala şoň hakynda aýaty Kuran inderipdir. Ve yevme Huneynin iz a'jabetkum ketretukum felem tugni ankum şey'a ve daqat aleykumul ardu bima rahubat. Ve ýewme Huneýnin ýewme Huneýn. Huneýn güni siz ýatlaň diýýär Allah Taala. Jeňgi Huneýn Pygamber Huda aleyhisselam Mekgäni feth edenden soňra bolan jeň. On iki müň leşger leşger bolup, 12 müň leşger bolup kafirler garşyny urýarlar. Pygamber Huda aleyhisselam öz mübarek hadysynda aýtýar, Len ýeglibe isna aşara elfen min qilletin. 12 müň leşger azlykdan şikest ýemer diýipdir. Indi iki leşger garşy dursa, bir leşger az, bir leşger kän. Hop, umuman kän leşger bilen mara hem näme bolýar? Piruzi bolýar. Şo niruty kän, amadagisi kän bolýar. Hemlesi kän bolýar, defasy güýçli bolýar. Emma Pygamberimiz diýipdir ki, 12 müň leşger bola-bola, o leşger şikest diýse, azlykdan şikest diýmer, oň şikestine başga bir sebäp bardyr diýipdir. Otam şondan Pygamber Hudaý aleyhisselam Huneýne garşy barýarka, kafirler bilen uruşmaly bolýarlar. Şonda 12 müň nefer müşrik öldürdi. Sahabalar barýarkalar biraz niýetleri, fikirleri biraz Allah müteweccih olmany özlerine müteweccih bolupdyr. O näme bolupdyr? Biz diýipdir 12 müň nefer şu wagt diýipdir. Köp jemaat hesap et. Jengi Bedirde biz uruşdyk 313 nefer bolup, falan jeňde uruşdyk falan nefer bolup. Azajyk bola-bola Allah bizi nusret etdi, medet etdi. Indi bu 12 müň nefer bola-bola biz nirde şikest iýeris diýip, biraz pikirleri, niýetleri üýtgedi diýýär. We şo sebäpli Allah tebarek we taala şolara şikest getirdi. Şeýle bir şikest, şeýle bir çaşdylar sahabalar, Ve ýewme Huneýnin, Huneýn güni ýatla, iz a'jabetkum kesretukum, ol wagtyky sizi geň galdyrdy, bir horum sizi tekepbüre mündürdi diýen gürrüň. Näme? Kesretukum, siziň köplügiňiz. Felem tugni ankum şeý'a, siziň köplügiňiz size hiç zat peýda bermedi. Pes onda bir jamaat bolup bir kafiriň üstüne dopulmaly bolsa, bir jamaat bolup zähmet çekmeli bolsa, we Allah Tagalanyň mededi, nusreti şu arada bolup durmaly bolsa, möhüm terin zat näme? Agzybirlik. Türkmen näme diýýär? Altyň agzy bir bolsa, asmandakini gaçyrar. Altyň agzy ala bolsa, agzyndakyny gaçyrar diýipdir. Otam şu taýdan Pygamber sallallahu tabşyrýar. Näme diýýär? Iyyakum we su'zatil beýn. Gaty gorkuň, gaty gaçyň. Nämeden? Öz araňyzda kine, kuduret, adawat, bahylçylyk, betgümançylyk zat bir wagtda siziň araňyzda ýaýramasyn. O näme diýip? Feinnel halika bi syrýa, nämäni syrýa? Tehlikud-din, dini syrýa diýipdir. Soňky hadysda-da şuň hakynda, o-da şuň hakynda tergip beripdir Pygamber aleyhisselam, An Ebi Derda razyýallahu anhu kal, Kale Resulullahi sallallahu aleýhi we sellem, Ela uhbirukum bi afdali min dersis siýami we salati we sadaka. Pygamberimiz aýtdy diýýär, Ela uhbirukum bi afdali, Aýa men size habar bermäýinmi, ol bir zat ki afdalrak, gowrak, nämeden, min dersis siýam, nefil arazadan gowy, we salat, nefil namazdan-da gowy, we sadaka, nefil sadakadan-da gowy. Näme ol ýa Resulallah diýende, Kalu bela, hawa ýa Resulallah aýt, Näme ol zat diýken nefil sadakadan gawy, nefil arazadan gawy, nefil namazdan gawy, onda aýtdy diýýär, Salaha zatil beýn, öz araňyzda islah etmeklik. Iki nefer urşugly bolsa, şu arany ýaraşdyrmaklyga zähmet çekmeklik nefil namazdan gawy diýipdir. Nefil arazadan gawy diýipdir. Hesap et sen şu günde araza tutjak bolsaň, nagadar gyn yssy hawada, sen emma buz ýaljak ýerde namaz okymaklyk, Emma ýok, muňy goýup bara hem sen şol yssy günüň uzak wagtynda araza tutmaklyk nagadar gyn, şoň mukabylynda sen gidip-de iki nefer ýaraşdyrsaň, iki musulman dogan ýaraşdyrsaň, iki aýal dogan ýaraşdyrsaň, iki hemsaýany ýaraşdyrsaň, iki muhtedini ýaraşdyrsaň, iki mollany ýaraşdyrsaň, he, iki däne musulman dogan ýaraşdyrmaklyk şondan gowy diýipdi. O näzire fe inne fesade zatel beýn Pygamberimiz aýtýar ki öz araňyzda siziň fesat bolmaklygyňyz, bir-biriňize ýüregiňiziň iki bolmaklygy fe inne hiýel halika şu näme? Syýrýar diýdi diýýär. Nämäni syýrýar? Ýaňky şo dini syýrýar. Şon altyň agzy bir bolsa diýýär, şu agzalalyk bolsa bar-a, saňa hotba-hot duşman nüfuz etýär. Agzalalyk bolandan soňra Hotba-hot seň gudratyň gaçýar. Häki üýşüp oturyp, maslahatlaşyp, din-diýanata zähmet çekmeli jamaat hotba-hot näme etýär? Şolaň öz içinden adam tapylyp, şolaň öz içinden äleyhine barahym zähmet çekip, şo jamaty dargatmaklyga näme etýär? Adam döreýär. Otam şo taýdan öz aramyzda men hemişe-de tabşyrýan şuny, kişi beter möhüm zat, etimade fima beýn. Beter möhüm zat şu. Şundan aňyrda men möhüm zat bilemok. Onsoň şu taýdan beter habardar bolmaly, hatda biz indi din-diýanata baş bolup ýören adamlar, kime bada biziň diýanatymyzdan adamlar bar hem dinden gaçamasyn. Şoňa beter habardar bolmaly. Mebada biziň bet emelimizden adamlar dine, diýanata betbin bolamasyn. Emma näme etmeli indi şo öz aramyzda hemişe agzybirlik bolsun. Ol-da pygamber şo gadar tabşyrypdyr. Näme diýipdir? Kesi araňyzyň fesady zatil beýn hiyel halika. Öz araňyzda adawat, kine, kudurat, bogz, bahylçylyk, ýürekleň bir bolmasyzlygy din syýrýar diýipdir. O näme diýip? Etimat aýrylýar. Etimat aýrylanda soňra sen her formda baryň tarap gürrüň bararsyň. Biz özümde piş gelýärdi jamada. Ki adam bar men tanýan şony. Bir bolup berşini alyp barýan sürgünini menbere çykyp aglap gürrüň berýän adamlar bar. Emma şoň aglamaklygy bilen meň ýüregimdäki ynam bir-birine jur gelenak. Men içimden näme diýýän, aý sen hawa-da aňryň belli kim sen. Her kimde şikep aýtýandyr. Wagt aglamyşlap otyr sen özüň beýtýäň, sen özüň şeýtýäň, sen hemsaýaň malyny beýtýäň, sen ony beýtýäň, sen muny şeýtýäň, sen pytada palan zada goşulyşýaň diýip, şu içiň bar ahyryn şony kabul etmeýär. Emma näme etmeli şi arada şi bir kine kuduret döremesin. Kine kuduret dörese-de näme etsin? Hal bolsun. Behterin ýol näme? Behterin ýol şi ki ehýanan bir-birinden ynjyan ýeriňde şony uzak goýbermeliläden. Başarsaňam maaf etmeli. Maaf edip bilmeseň-de şo tarapa özüň aýtmaly ýa aýtdyrmaly. Şu arada gürrüň näme etmeli bolýar? Hal etmeli bolýar. Ony eger hal etmeseň näce bolýar? Bir, bir tarap seň göwnüňe degipdir, zat diýmäpdir. Ýöne ynjyk galýar. Ýürek ynjyýar. Diliň bilen salamaleýk, waleýkimessalam, falanjan jaýynda dur. Ýürek bir ynjyýan ýeri bolýar. Soňrak ýene bir wagt bolýar, ýene bir ynjyýar. Soňrak ýene bir wagt ýene bir ynjyýar. Mundan ynjyýan ýeriň köpelip barýar, gapdallarynda başga bir narahaty gelýär. Onsoň güpbülläp ýarylýarsyň. Häki islah we salah bolmaly zat, Meň ýüregimde nagadar zatlar bar, aýtmaly, aýtman ýän men diýip, bar ýogyny bir gün aýtyp goýberýär, Otam gel otam muny dogrular. Otam şu taýdan öz aramyzda-da şu wagt, öz hanabadanyň arasynda-da, dost-ýaryň arasynda-da şi has meň hakymda haýsy bir ýüregiňizde bir sorag, bir şübhe, şoňa meňzeş bir zady tapylsa, Hetmin şuny gelip soramaklyk we hetmin şuny bir-biriňe bar aýdyp-da bar agşam wuzuny hal etmeklik şu beter näme? Beter bir möhüm mesele. Ondan soň öz araňda kine-kuduret bolmaslygyň öňüne geçjek bolsaň, başarsaň maaf etmeli, maaf edip bilmeseň şony ara salyp-da näme bolýar? Hal etmeli bolýar. Hal etmeklikde näme etmeli? Hal etmeklikde ara kazy goýmaly. Kazy kimi goýmaly? Kazy şerigaty goýmaly. Ýa şerigaty bilýän adamy goýmaly. A şeýle şeýle biziň adam gürrüň çykyp Hak kim bilen? Hak kime kesse, şoňa näme bolmaly? Razy bolup durmaly. Şu beter möhümdir. Soňra hadysda-da şuň hakynda gelipdir. An Ýaişe ibn Welidi enne mawla enne mawla liz-Zubeýr haddesehu enne Zubeýr ibn Awam haddesehu enne Nebiýe sallallahu aleýhi we sellem. Zubeýr ibn Awam razyýallahu anhu Pygamber aleyhissalamyň aýdan kepini aýtýar. Aýtdy diýip Pygamberimiz Debbe ileýkum da'ul umam. Size-de eý meniň ummatym geçen ummatlaň derdi, şolaň musybaty, şolaň mezilçiligi size-de şol siraýet edigli, size-de şol ýokaşygyldy diýdi. Näme bolýar ýa Resulallah? El-hasetu wel-bagza diýdi. Bahylçylyk wel-bagza, kine, kuduret. Günahy äwweli zemini asman näme? Asmanda-da bir bolan günä bar, ýeriň ýüzünde bolan günä bar. Asmandaky awwalky günä Näme boldy? Bahylçylyk. Şeýtan bahylçylyk etdi. Şo bahylçylyk sebäp boldy tekepbür etmekligine. We şo tekepbür sebäp boldy Allah Tagalaň dergahyndan kowulmaklygyna. Awwalky günä asmanda bahylçylyk sebäp boldy. Iki, ol awwalky günäde ýeriň ýüzünde näme boldy? O-da bahylçylyk. Kabil Habil aleyhissalama hesadat etdi. Şu hesadat nämä sebäp boldy? Adam öldürdi. Onsoň şu bahylçylyk diýlip duran zat, şu bir dert şu adamzada. Men iki nefer şu wagt öz agzyndan eşitdim. Iki neferi öz agzyndan eşitdim. Biri mollamyzyň biri. O bir ýerde biz bilen jemaat tebliğde daglaryň içinde bize gelen oglan. Ona hafyz biz şuny tejribe edip gördük diýdi. Bahylçylyk şeýle bir zat, eger şuň ugruna gitseň, adam öldürtjek şu diýdi. Bir ulakan bir muşkil ýani bahylçylyk. Onsoň bahylçylyk şo dert bolýan bolsa, şoňa näme bolýar? Doga etmeli. Ki Allah meň ýüregimi bahylçylykdan sakla bol. Allahümme tahhir kalbi minen nifak. Ya Allah meň ýüregimi nifakdan, ikiýüreklikden sakla. Allahümme tahhir kalbi minen nifak we lisani minel kezib. Dilimi ýalandan sakla. We aýni minel hyýana. Gözümi hyýanatdan sakla. Ondan soňra näme? Wa amali miner riýa, amalym-da göz üçin etmekden sakla diýip, şol amallary doga etişimiz ýalak, şol belalardan gaçmak doga etişimiz ýalak, şuň hakynda ätmin doga etmeklik gerek. Ýa Allah biziň ýüreklerimizi bahylçylykdan saklawer diýip. Ki ulakan bir dert şol. Biziň öz türkmenleriň arasynda bir däne hadys bar. Ol Sahih Muslim ýa Buhary ýa başga bir ýerde ýok. O türkmenleň hadysy. Rawahu Türkmen o. O hadysy näme diýerler? Bagyçylyk diýe bölüşipdirler diýe. Şoň 99-syny ahun molla beripdirler diýe. Birisi diýe garaçylaň şoň. O wakyýetde şeýle. Biz ahun mollaň arasynda illa maşallah köplenç görülýän zat şu. Şu hesadat diýip bir zat bar. Şu kän diniň pişeksiniň öňüne geçýän zat. Görseň özi hem akyda, hem pikir, bir hüjreden okaýan, bir mekdepden okaýan, aňyrlary hemme zady bir, bir ussatlardan okaýan. Emma wagty jama gelip zähmet çekmeli bolanlarynda bir-birine arka bolmadan bäri bir-birini näme etýärler? Ella maşallah ýeňsesinden depýärler. Pygamberimiz şony aýdypdyr, Debbe ileýkum däul umam. Eý meniň ummatym, siziň-de araňyza Geçen ummatlaň derdi siziň aňyňyza siraýet edegil. O näme? El-hasede wel-bagza. Biri bahylçylyk, biri bugz-y adawat we hiýel-halika. Şu bahylçylyk, şu bugz-y adawat, bir-birine kine-kudretli bolmaklyk, hiýel-halika, şu syrýan zat, la aqul tahliku-şşa'r, Pygamberimiz aýdypdyr, Men gyly syrýar diýip aýdamak, men saçy syrýar diýip aýdamak, araňyzdaky bahylçylyk, araňyzdaky kine-kudret, welakin tahlikud-din. Belki näme, şi din syrýar diýdi. Diýanata aýyrýan aýyrýan zat. Şu bahylçylyk sebäp bolýar. Ýöne pygamberimiz soram ýol öwredipdir. Näme deýli, şu bahylçylyk aradan aýrylsyn. Kine kuduret aýrylsyn, bugzy adawat aýrylsyn. Aýdypdyr, Wellezi nefsi biýedihi, kasam bolsun ol bir zat diýýär pygamberimiz, ki meniň janym şoň elinde, la tedhulul jennete hatta tu'minu. Siz jennete girmersiňiz ta adam ki tu'minu, mu'min bolmasaňyz diýýär. Mu'miniň owal gürrüň geçdi, mu'min ol bir adam ki içi bilen daşy bir bolsun. La tedhulul jennete hatta tu'minu. Eý meniň ummatym siz jennete girmersiňiz. Ta madam ki mu'min bolýançaňyz, we la tu'minu hatta tahabbu. We mu'min-de bolmarsyňyz, içi-daşyňyz bir bolmaz, ta zamany ki bir-biriňize muhabbet etmeseňiz. Biz ony bir-biriňe muhabbet etmeli. Muhabbet etjek bolsak näme etmeli? Efela unebbiukum bima yusebbitu zalikum. Aýa men pygamberimize size bir zady öwretmäýinmi? Ki siziň araňyza muhabbet gelsin. Hawa ýa Resulallah aýt, o näme? Efşus selame beýnekum, öz araňyzda salamy kän aýdyň. Sünneti salam awalky derslerde geçdi, şuny hanwazda çyndan jary etmeklik gerek. Gireňde çykaňda salam. Öýe girseňde salam, öýden çyksaňda salam. Bir-birine şyň malahym Aslem bir parhy ýok. Hem çynaneke şi hadysda gelýär ki Pygamber Hudaý aleyhisselam şony awadallap aýdypdyr. Umuman biziň aramyzda näme edilýär? Salam şu awwalky salama ähmiýet berilýär. Ikilenji salamma, o ikilenji salam näme? Çykyp gitjek bolýaň. Hoşlaşyp gitjek bolýaň. Aýrylyşjak bolýaň. Bolýar, sag otur. Allah kuwwat bersin, Allah ýaranyň bolsun. Ahyrky kelam näme? Esselamu aleýkum diýmek. Pygamber Hudaý aleyhisselamyň şeýle hadysy bar, Abu Dawudda-da gelipdir we Sunan Tirmizide gelgili. An Abi Hüreýre radiyallahu anhu kal, Kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İza intaha ahadukum ilel meclisi İza intaha ahadukum ilel meclisi felyusellim. Her wagt ki siziň birden biriňiz bir jelese barsa, Pygamber aýtdy, siz salam beriň şoňa diýipdir. Fe iza arada en yakume. Her wagt ki turup gaýtjak bolýar. Felyusellim, ýamaşan ýene salam bersin diýipdir. Feleysetil ula bihakk bihakk minel ahire. Awwalky salamyň ol ahyrkydan sogaby zada parh etmeýär diýipdir. Düşündirip bilýärmi aýdýan kesim? Içerik gireňde sen Esselamu aleýkum diýmeklik. Çykyp barýarkaň ýamaşan Esselamu aleýkum diýmeklik. Sataşaňda Esselamu aleýkum diýmeklik, hoşlaşyp barýarkaň Esselamu aleýkum diýmeklik. Her wagt her zamanda, her bir wagtda bolsun, şol äwwelki salamyň nagadar sogaby bolşy ýalak, Ahyrky salamda, ahyrky salamyňda şol mukdar sogaby bar. Olam käwagtda biziň aramyzda ony e, nädip oňa girsen çyksaň salam diýip diýer. Welaýadyňky ýalak diýer-de. Welaýat her näme bolsa bolsun, özüne bolsun. Ýöne şolaň şuň hakynda etýän zady näme? Şo dogry şo. Şolaň ahyrynda bir şondan bir eseri galypdyr. Elbetde olaň bir zady dogry däl, girene salam diýip aýtýar. Ýöne käwagtda şu wagt köplenç jamada görünýär, men salam diýip aýtýar-da. O salam diýmeklikde onda sogap ýok. Birki salamyň a kemterin lefzi näme? Esselamu aleýkum diýmeli. O tarapda we aleýkum esselam diýmeli. Şo Hudaý Teala şo Kuranda aýdypdyr: "Ve iza huýýitum bi tahiyyetin fahayyu fahayyu bi ahsani minha aw rudduha." Eger size bir wagtda salam berse, onda siz şo salamy ýa şoň özüni gaýtaryň, Ýogsa-da ondan gowrak gaýtaryň diýipdir. Biri saňa Esselamu aleýkum diýse, sen kemez-kem We aleýkum esselam diýmeli. Biri Esselamu aleýkum diýende gowrak aýtjak bolsaň We aleýkum esselam we rahmetullah diýmeli. Biri Esselamu aleýkum we rahmetullah diýse, sen-de kemez-kem We aleýkum esselam we rahmetullah diýmeli. Ýok, ondan gowrak gaýtarjak bolsaň We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh diýmeli. Bir adam aňyrdan gelipdir, hemmesini aýdapdyr. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh diýip aýtsa, sen oňa sadaja We aleýkum esselam diýmeli. Emma bir adam käwagt sen görýärsiň Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu we magfiratuhu we rizahu we falanuhu diýip aýtýar. Sünnet salam Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Şundan aňry kesmeklik sünnetde. Bäzän rowaýatlarda gelipdir, ýöne ulama hem hakyk näme etdirler? Sünneti salam şu diýipdir. Onsoň şu taýdan Pygamber sallallahu sada ýol öwredipdir bize. Zenan adamyň arasynda muhabbet geljek bolsa, ogul ataň arasynda muhabbet geljek bolsa, hemsaýa hemsaýaň arasynda muhabbet geljek bolsa, şägirt ussadyň arasynda muhabbet geljek bolsa, molla mollaň arasynda muhabbet geljek bolsa, muktady muktadyň arasynda muhabbet geljek bolsa, Pygamberimiz näme diýýär? Efşus-selame beýnekum, öz araňyzda salamy köpden köp aýdyň. O zaman inşallah şony jamadan çekilmeli. Jama sen jama sen görýärsiň gomrahyýa garşy bolýar, jama hidaýete garşy bolanda gynansakda. O hem şol arada biz hidaýetde boljak bolsak näme etmeli? Şo gelen hidaýet bilen bolmaly. Onda Pygamberimiz aýdypdyr, näme diýipdir bilýäňmi? Ine, fe iza arada ýekum felyusellim. Her wagt ki hoşlaşjak bolaňda-da, şonda-da Esselamu aleýkum diýmeli. Feleysetil ula bihakka minel ahire. Sen awalky salamyna gada ähmiýetiň bar, sogaby bar diýip, awalky salam berende gyn görüşi berilmese gyn görüşiň ýalak, ahyrda-da şo salamlaşyp-da Esselamu aleýkum we aleýkum esselam diýip galmaklyk, şo sözde sogaby bar. Bu sözde şoň näme? Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sünnetinde ähmiýeti bar. Allah tebarek we teala towfyk bersin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.